Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz yurt içinden gelýän habarlar ýa-da hökümetin resmi kanallarynyň berýän habarlaryny başlamakçy bolýan. Düýnüne meniň lentamdan çykdy Türkmenistanyň näme diýär oň adyna Ata Watan TV diýip programmasy bar. Şoňam alyp barjasy ady Döwran familiýasy Orazgalyjy. Ine gözüni gyrpylladyp ine bir topar ýalyn maglumaty berip otyrda halka. Ine Dubayda uçuşlar Türkmenistana amal ediljekmiş. Ýakyn wagtda ine bir Germaniýanyň Frankfurt şäherine uçuşlar boljakmış. Üçüncüsü mene Kazan şäherine Orsiýadyň bir respublikasy bolupdyr. Tatarstan oňun paýtagty Kazan şäheri. Şo tarlaryň uçuş samolyotlaryň uçuşy boljakmyş diýen ene gürrüňi ýaýradyp otyr. Ýöne haçan boljak? Biletler satyljakmy? Satylýan bolsa haýsy narxdan o zatlar aýdynakdy halkyň aňyny gaşdyrmak üçin şular ýaly informasiýany oklaýarlar. Näme üçin edilýär? Gelin enne şu üç yurdu alıp görelim. Dubay'da näme var? Mesela mene Dubay'a reis açılýar. Dubay'da Türkmenler üşüp ýaşapýar, köpçüliklerine kowçumlan. Yok. İşe gideni badır, belki 100 adamdır, belki 1000 adamdır. Men onu çatın biljekler. Ýöne Dubay'da Gurban Bolynyň ähli ýegerleriniň tohum tijinin Türkmenistanyň halkynyň döwletinden ogurlan milliardlarça dollarlary şol döwlete ýatyrylan, şol döwletde köşk gurulan, şol döwletde jaýlar satyn alynan, şol döwletde biznes edilýär, şol döwletde maşina beýlek sowdalar Türkmenistan bilen edip oturan olap Gurban Boly Berdimuhammedowyň ýakyn garyndaşlary ýa-da tohum tiji. Indi olar Ünsüverseniz, hökman gidip gelip durmalı biznesini öğretmek için. Dubai'ye. Yine şonu düşünemediliye. O tayda bağışlan, garip halkı diyene sağda halkı, ya iş valla hep yurdun daşına çıkan halkı Allah dedilip reisleri yolu koyulun attı. Dine yeke yağdı, ilkinci nöbette şon Türkmenistan'ın basıp alan cenayetkar terörist toparın biznes sferasını üpçün etmek için yolu koyulun samolyot katnabı. Koyulacak olam. Katnap dur şuuna şelli. Ol iki yeke olam göze görünenak yolu koyulsa ahırsan dünya cemiyetçiliğin önüne cevap vermeli. Näme üçin halk üçin gadagın ama bular için mümkünçilik var deyip dünyada bir mesele bilen gazaklanacak devletler kuramalar esasen Türkmenistan bilen gazaklanýan daşary döwletler meselelerini galdyryp biljeklerdi. Ene Dubayly mesele şuň ýaly. Ine Frankfurt näme näme bar bu taýda ýa Germaniýada. Ine olaň ikinji biznesi şo taýda watandaşlar. Gurban Bolyň maşgalasynyň ählisiniň biznesi şol Ýewropa bilen baglanyşykly ýeri esasy da Germaniýa. Germaniýanyň Deutsche Banky, o Niýasyň döwründe şol Türkmenistany ilk berilen ilkinji gaz üçin Orsiýadan tölen 3 milliard dollary bir köpügi ýaşaýysy gymylatylman Niýaz öz adyny, öz şahsy adyny alyp şonu goýdursun, ygtybarly boldy, öz adyny geçirip Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy. Şoda 90-njy ýyllar mer Opel barada hiç ýerde görülmediler. Aýdylan agam nira harjadylipdi. Ene bilen pul ýuýan ýemesi, praçysy, kimçiskasy, şu Türkmenistanyň döwletden halkdan ogurlanan pulu getirip Deutsche Bankda ýerleşdirip şo taýda ýup, soňra Ýewropada arasda pul hökmüne ýaýradýar. Ol bir, ýani-de Germaniýadan ýanky Türkmenistany bir medisina enjamlar akıdılıp dur, dermanlar akıdılıp dur, maşinler akıdılıp dur. Bu taýda da Gurban Boly onun tohumynyň olara gulluk edýän ýallakylaryň biznesi var. Bularym uçup gelip durmalylar. Biznesini kontrol etjek bolsalar, ýa haritdaşajak bolsalar ýurdun içini.
Şonuň üçin ine Germaniýada reýs açyljak diýip halkallaýar. Üçüncüsi Kazan täze çykdy Orsiýetde. Näme üçin Moskwada, näme üçin Leningradda, näme üçin Kazan dilen soragy bar. Tataristan ol aňyrdyr. Ana oňa da ne düşünür? Ana ýakyn günlerde Kazakstanyň prezidenti gelip, Gurban Guly bilen oň ogly bilen şappada şuppa uzaklaşyp bir-birine ine orden medal akyşyp, soň Gurban Guly gitdi ana kellesine sellege ýen bolup, o Hacı Melik Kazany bardy. Ine şu taýda da gol çetdiler. Näme üçin Kazan? Näme üçin Tataristan? Bu soragyň jogaby bar watandaşlar. Bilşimi diýelim. Türkmenistanyň Balkan welaýaty 35-nji 37-nji ýyllardan bäri şol çelekeniň nebiti, şol deňiz ýakasyna ýarmadydan şondan çykarylyp Ors Federasiýasyna ýa Moskwada şalýady da. Şondan soň çelekenden bäri ýemäge geçdiler Türkmenistanyň bärki territoriýasyna, deňiz ýakasyna, kenar ýakasyna rayonları ýa-da etrapları diýip aýsak boljakda şu dil bilen. Ondan ta undagı çelnewtagyň etebilen uzak gitdi. Ine şu ýerde pesenden 5-6 nesil türkmenler nevitçi bolup işlediler. Pikir edip görüň. Ýene de 10 ýyldan 100 ýyl bolýar Türkmenistanyň nevitçileriň ýanky nesille atadan oglu, oglundan aktygy geçip käreden işläp ýörürler. Pikir edip görüň. Şol Balkan welaýatynyň esasan şol emesi eklenji halkynyň iş ýeri 70-80 göterimi şol Balkan welaýatynyň territoriýasyny Gyllarbatdan ta Krasnovodska çelli alsa 70 göteri nebit öwrümçiligi, nebitiň transporty, onu gaýtadan işlemek, ýani Krasnovodskiň nebitinden gaýtadan işleýän zawody, onsoň ugrulma demir ýol, hemmesi şo nebit gaz sferasyna hyzmat eden tuğdoklar. Şo taýdan gün görüp, şo taýdan aýlyk alyp oturan adamlar. Indi Gurban Guly geldi. Ozal Niýazyň döwründe daşary ýurtly ýanky şäherliydi, näme diýdi. Bular ýaly daşary ýurt kampaniýalar işläp ýördi. Olar gördü, bulara diňe para berip iş ýöretmeli ýa-da ağlamaly adamlary olaryň bilişlerden daşarak durmak üçin çykyp gitdiler Türkmenistana. Ya para berilmäni çykardylar hökümet. Indi Gurban Guly geleli bäri şu türkmenleri inni işinden aýyrdylar. Ozal aýdýan şu 90 ýyllar 10 ýyllıklardan hasaplasan 90 guşak, 9 guşak bolýardy. Şunça tejribesi bolan halky, milleti, adamlary işinden aýryp diňe şu inženeriniň, ýa-ni uçastak başlygynyň, masterlarynyň, bravoýlarynyň hepmesi pese düşüp sadece işare edip goýdular da tur kerten getir. Bulan üstünde kimin hojaýyn? Ene Tataristanyň getirilýän nebitçiler Türkmeniň üstünden hojaýyn şunku. Aýlyk nebiden solar çykarýar, gazyň solar çykarýar. Bu ömän nebit gazyň girdisini 10 götermine Aşgabatda bir 50 000 maşgalatyna karşylanyp galanyp ana Orsiýede gidipdi. Ine bizim şu jenaýatkar topar ýa terrorist diýip saklap oturanymyz öz halkyny ýöretdi, iyi oturan çöreginden mahrum eddi. Şolun hemmesini bilermen. Şu Türkmenler, Balkan akylar 90 ýyllar bilen tejribesi nebit çykarmakda gözün ýumup çykaryp bilýärler şolar nebiti ýa gazy. Ýöne çetleşdirdiler. Näme üçin? Ogurluk etmek üçin. Türkmen şo taýda dursa, näçe nebit nira akdy, näçe gaz çykdy, näçe nebit bendin nira aktyrlymyň bahasy näçe. Ine şu zatlardan mahrum etmek üçin inni Tataristanyň Orsiýadan grajdanlaryny getirip Türkmenistanyny işlediler. Olar nira Kazan şäheri paýtagty Tataristan. Inni olar wagty metod bilen işleýärdi. Bir ay işleýär, ýygyny gaýdýarlar, beýleki brigadalar gelýär. Ya 2 ay işleýär, ýygyny gaýdýar, ýerine täze adam gelýär. Ya şol turbolary çalışmak üçin, ya şol bejermek üçin, bular profilaktik etmek üçin, eksploatasiýada bolmak üçin
elmidam ya şolaryň zapçatlary gerek, zapas şaýlary ýa-da bilermeler, injenerler gerek. Indi türkmenler gerek gal, nahany Tatarstanyň getirýüşdi. Olaram türkmeni öz deregini, meselem Tatarstanyň gelen nebitçiler $3000 aýlyk alýan bolsa, şolar $300 türkmeni tutup öz ornuny işledýärler. Bu gulçuluk däleýse näme? Ine şol yemeleri, adamları, yükleri gatnatmak üçin ine Kazan bilen Türkmenistanyň arasynda howa gatnaw ýolu boljakdy. Wagt günüňe ýana Türkmen. Siz şular ýollary, şular ýaly arlygy unup berip, şoňa el çapyp oturarlar bardyk. Teretdim bolu dünkü ýagdaýda 16.600 sany patpysçygymyz bar diýip öwünýärler. Şol yani şol ata watan tewanatçan. Olam şo diňe howa ýollar, samalyotlar, uçuşlar bilen baglanşyk. 16.000 däl. Eger şolaryň habaryny ynanýan ýa şolary bil baglayan adam bolsa, Türkmenistanyň daşyny 2 milyon Türkmenistanly bar. Şolaryň hemmesi şoňa abone bolmaly faktyski. Täp hemme kişiň gözi ýolly watanyny dolanjak ýa watandan çykjak, baryp gaýtjak. Şoňmy? Indi şonu bizde 16.600 adam bar. Yine şu dünkü şol ýazylan şu 3 tane barada aýdan şu maglumaty bar, şol ýigit gözüni kırp edip oturan. Diye, bizde hiç kime bergimizem yok, algymyzam yok diye de şu habarlar üçin täp ýazýan adamlar bar da siz ýalan sözleýäňiz näme üçin beýdip dursun? Näme üçin biletden bahat aýdylanak, näme üçin Türkiýeden uçuşlar ýok şuwuna çeldi diýip. Täp Türkmenistanly garajdalaryň aglabasy Türkiýede ýaşap ber, işläp ber. Hawa ýigit, sen belki algyň bergiň badyr ýokdur. Onçasyn men bilemek, onu täze Türkmenistanyň prokuraturan sülçüsi anyklar. Ol biziň işimizde. Ýöne senin berýän ýalan maglumatlaryň üçin jogapkarçylygyň bardyr. Ondan gitjek ýerim ýok. Onu men şu taýda kanalymdan aýdym. Täp sen kanalyňa ýazsam, onu öçürpdinjek da. Ýöne öz kanalymda dursun. Indi senim özüňem okarsyň, okamasaňam saňa ýetirerler okamak üçin. Eger Kurban golu we on tohumy terrorist topar bolsa, sen hem şol toparı şu ýalan sözler bilen ýardamçylyk edýän bolsaň, sen şol terroristden şerik. Terroristin ýanynda duran adam. Diýme, sen hem jeda şu terroristin kyýaly. Ana kanuny bilmeýän bolsaň, açdy oka seret gör, dünýäde terroristleri we olary gollaýarlary ýa olary ýapçylyk edýärleri näme jedasy bar? Şo jedada ene gelecekte berilecektir. Şol sany sanadym. Täp beýdip halkarlamak boluna. Aýdynmy näme üçin şol döwletlere, ene men aýdyp berdim. Şol döwletlere näme üçin samalyot reýsleri ýola goýulýar. Sen aýdyp berini. Näme üçin Türkiýede ýok? Näme üçin Türkiýedäki işleýän biziň garajdalarymy Dubaýa gidip bir aýlyk wiza açyp şo taýda uçmalymış. O da eger şu taýda bilet satylsa ýa-da berilse ýa ýola goýulsa. Innem diýe Astrahanyň Orsiýetdenim ýanky şol Türkmenistana uçurjakmyş. Astrahanyň şoň ýaly watandaşlar. Şol Orsiýetden gelýän ýük ýa Türkmenistanyň ýanky Krasnovodskdan çykarylýan ýük ýamy ýoly bilen o Astrahana barýar. Orsiýetdiň portu şol, deniz portu. Şondan agryk başga ýurt erlere gidi. Inni şol taýdaky öz bizneslerini ýöretmek üçin Astrahany da samalyotdan uçmak gerekdi. Olar halk üçin ala deden aklar. Astrahanyň türkmen ýaşaýan. Astrahanyň Orsiýetdiň orsiýlaty esasan o taýda galmyklar, gazaklar, şular ýaly milletler ýaşap otur. Näme gerek Astrahany bilet alma, samalyot uçurmak. Uçurjak bolsa, ähli samalyotun Türkiýe uçup, günne 4 reýsen daşandy da 3 ýyl 4 ýyl wagt gerek şol adamlar ýurduny daşamak üçin. Näme şol edilene gorkusy bar. Halk indi oýuny, gaflat okusyny gözüniň öňünden ýorka saýrly. Indi bular nädip halky gorkusyp saklajaklaryny bilenler. Indi şo ýaranjanglyk edip boljakmyş diýip halky köşeşdirjek bolýarlar da halk talap edip başlady. Ana oğlum görünseňiz aeroportda ýollar açyň diýip ol gelen ilçhanadan gelen wekil çokçolap jany çykarjakdyr eger çykarmalsa şol halkyň öňüne. Bolaryň şo zatlar dur berin ente. Indi
şol Balkanı dolanıp geljek bolýanmy? Seredin bilen edip oturan nişi? Balkalılar iştigally watandaşlar. Ene lewap diýse ezer çekdi, howo ýanky bir ýagyn ýagdy, dolu geldi, öýlerini suwarly, siýlarly, ýelarly. Ýöne on bir bereketli topragy bar, lewabyň, mareň. Näme agajak senem göwürip dur. Balkan oň ýaly ýerler ýok, watandaşlar tozap ýatan çöl köp ýeri. Ondan ol welaýatyň adamlary Baba Daýhanlar olu toprak bilen işleş görünlerden inni şol Gyzlarbatyň töweregine eken molýarlar soň 20 milli olaňam alýan paxtasy bilen öňümi bir kerwen düýä ýüklämeli. Olardan deregem ýok. Samanny alaý meselem. Emma bilenki Balkanyň ilaty ozal ýa haçarwy, bäşany kel toplaýan ýerine gelip berip öz maly bilen ondan göçüp beren çarwa milli. Tamam, nebit geldi, nebit gaz bilen bağlanşyp öňümçilik, ine döwlet büdjet işgärleri. Inni nebit bilen gazyny elinden alırlar, ol hal ajala buyurulun. Bir seredin Esengul tarapda, Gyzyleterek tarapda bir Krasnovoddan ta hemen Gyzlarbatyň gazynçyly elýänçe o ýerde bir iş işläp gün görür ýaly şert ýok. Bir diňe şol bir cennet ýaly yer Balkanyna ine gargala etrapy. Ol şol jülgesi subtropik bolansa klimat bolansa ine o taýda millet yer bilenem el haliýaşya durmuşam ganimet beýlekler bilen deňeşdirin. Ýöne galyn togsan göterim ilat ine ulu katastrofan öňüne doğru diýsem ýalňyşman. Balykdan deňi tutup bolmaýan bolsa, öňkü ata-baba kärleri şol nebit çykarmak, gaz çykarmak, onunu mahrum edilen bolsa, näme etmeli onlardan? Näme ýaşam? Ine şol Balkanly meselem gozadyk şu ýerde ýene bir daha daýdy. Geçen gepleşiklerimde ýanky şol fevral aýyna bolsa gerek ýa martyň başyndandymy? Bir iksany gepleşik geçirdim şol Balkan welaýatyny esasan şol Nebitdağ şäherine okuwçy gyýlary hana şol taýda Nebitdağ her kwartalyna bardel kwartierleri açyp şol taýda ullanýarlar. Şonu hökümet eşitdi. Şonun habarly. Şonuň üçin apreliň 10-syny Lellemiň ogly ýa-ki Serdar Meslim Sokar eme berýär. Görkezme berýär. Nebitdağda şol ýaly işlerge, çäreler geçirmeli, barlamaly, şo ýerlerde näme bar, beýdilgünçilikleri şol jelepkanalar ýapmaly ýa. Hani näme delli? Ine bunu min apreliň 10-syny bolan bolsa bunu may aýyna ýa-bolup geldi. Ay ýarynda näme delli? İşte welaýatyň hakimi atahalif yerine tutulmy? Wezipesinden boşadylmy, tutulmy, türmäge basylmy şol jenayetler üçin? Ýok. Ýanky bir hemen Nebitdağ naçarnik polisiýa başlygy bar. Onun mesela lakabı Trump diýdi, Donald Trump'ın mesela lakabını götürýän bolmaly. Ady Ahmet, familiýasy Amaniýaw. O näme üçin şunu çeli wezipesini notir? Näme üçin edilen jenayetler üçin pagon sypyrylyp türmäge basylmady? Täp bolar hemmesi ine bir kampaniýaň adamsy. Şol jelepkanalar gurnaýanym Atahalif bilen Amaniýaw, şo taýdan pul alýanym şolar gidip şo taýda keyp çekýänim özleri. Näme bir Nebitdağçylarda aslında şol öňkü görüp gaýdan halkymyz galmadymy? Näme üçin şu zatlara ýol berilýär? Näme üçin gelip Nebitdağda bolup hakim bolup aharlan gelen Atahalif oturmaly? Näme üçin ýanky Nebitdağyň öz içinde şol halkyň talýan kadrlarından milisiya, polisiya işgärlerinden ýigitler ýokmy şo taýda şähere gözegçilik etmäge ýa düzgün tertip saklama. Hökman gidip Gyzlarbatdan ýa-da Gargaladan getirmeli bolardy. Ene gelen bolsalar mene olan edýän işleri şol. Ozal naçarnik gaýsy barada aýtdyk. Ýol gullugynyň başlygy barada. Indi şol
Ahir şol polisiýanyň başlygyna Ahmed Amanyaz. Hemme çykdym şonuň gözegçiligini. Şol sana o prokuratura var şu zatlar deňemeli. Oğlum hana busup ýaty ýorganyň aşağı. Ýöne millet, watandaşlar, ine sizi edilýän zulüm şol. Hasana çelsiz çekip çyzajak bu zatlar. Ine bu Balkanlyk bilen baglanşykly mesele. Ine ýene de şol ýema dolanyp gelsek, şu hepde bolan zatlaryň iň esasy şol agyz olup gürlenen zat şol ýemede sosial mass mediada Türkmenistan'ı bir Moğol'un medenan şonu yarım yalangıç görünüşünde rolikler koyulupdur diyordu. Bana dine suratını gördüm şol yeterlik, bana başa da gerekler sebep düşünüp kurdu hatta. Indi neyme yatıyor şu zatlarını anırsanlar, vatandaşlar. Bir daha da üns vermenini de sizden hayiş ediyorum. Bir yörüyte kurun olan zat. Bir yörüyte edilyen iş, neyme için? Şu Lellimin oğlu hakimete gelmediğinden bir yıl oldu. Üns veren bolsaňyz TikTok'ta ýaş gyýdylar, oglanlar, ýigitler şol hemmede näme diýär, akoşka çykdyýar, näme çykdyýar, 8-9 adam bolup öz aralarına gurrun geçirýärler, gurrun diýänim şol diňe bar temalar şol seksualny tema şonun daşgarynda kim bilen ýatyp durdy, nähil ýatyp durdy, näme etmeli şol ýaşlary şo taýda üýşürip şolun öňünde ine onun mäsany yarım yalangıç ya da ağzından erkeklerin diline getirmeyecek faiz sözlerini çıkarıp oturan gıyırlar, yaş gelirler, oğlanlar, yigitler şolar çıkış ediyadiler. Heredin? Eger oppozitsiya diýip aýtynlar, ýa şol hökümete garşy duran aktivistliň, grazdanynyň, adamlar diýip halk diýip şolun biri bir zat diýse ýa ýazsa, ýa şo taýda şoň doganlaryna şony ýyzarlap başlajak bolýarlar, gorkudýarlar, ol bir bu taýda öz ýüzlerini açyp çykyş edip oturan ne jelephanalaryň wekillerini hökümeti iştahat diýmedi. Aktarmadan, tapmadan, cezalandırmadan. Sebebi nämedi? Men pikir edýän, şunu ýörüýte gorunalan oyun. Näme üçin? Şol oğlunun öňünden taýýarlap berip biz elmedamaýdy bu. Şu gelenden soňra gelin gıýlamydan azatlygyna aýyrmaly. Şolary ılımsız, bilimsiz goýmaly. Şolar ýaşmagyň birinjiginiň aşagyna sokmaly täzeden. Oy şolar ılımsız, bilimsiz, mektepsiz galsyn. Soňra diýmek, ılımsız eneden bilimli çağı ulup biljek geldi. Çağa terbiye berýän esasan ene, eje. Erkek kişiye atasy, kakasy, gazanç bilen meşgul çağa. Ene şu çağa ösmesin diýilen niyet bilen öňden planlaşdyryp, biçilip goýulan şu iş. Ene şol ýanky yarım yalangıç görkezlen Moğoluma diýilýäni ýankyska nirden gelip çykdy. Ene mana biraz iki hepde Amerika geçip o Lellimin oğlu buyruk vermedimi? Gelin gıylan kosmetikası bolmalar, gaşy bermeler, doğada eyle bolmalar, köynegi giyin bolmaly, näme bu? Balık giymeli näme dip diýilmesi zatlary, edilmesi zatlary, goşulmasy zatlary goşulup ene şular ýaly ferman berdi. Näme üçin? Şo ýene de şo halky galypa salmak üçin maşyny minme odala prawalaryna atasy maşyn sürmek bolan akdenanlary dip. Soň ene bu oğlu çykardy maşyn süreni aýalym bolsa ýytkysy denýär oturmaly. Saat 8'den soň hiç bir gıýgelin maşyna minmeler. Bu näme buyrugy? Bu näme alamaty bu? Bular getirip ene Türkmeni ortasyra sokjak bolýar. Dilsiz ağısıda odal koydular. Yani asla şol birinçoktan çıkmalar Türkmen. Düşünün mü? Eğer enani şeytip şu güne salsalar zenani. Demek olurdan öncek çağı yenim 20 yıldan emele gelip ulolacak yigit şol enesi çedip olmuyor. Ola asla öýünden ölmeden çıkmıyor. Yani bilimsiz eneden dünya garayışı nol zero eneden näme ılım alsın ya näme görerlersin çağı.
Çağıda näme günäme? Ine şu zatlar öňünden düzülüp gurnulan plan boýunça edilýän işler. Şonuň üçin ol ýemäni çykardy. Şu ýani adyna da oturan zatlarymyz. Halk şuna gatyrganyp başlady. Näme üçin beýdilýär bizim türkmen gelin gyýlamyz bilen oň ne işi bardy? Indi şol eden işini berkitmek üçin yürüyte şu gelini surata düşürüp dünya ýaýýarlar. Ha ine bizim ine şu täze wezipe bellen prezidentimiz dogry diýär. Seredin ine şol etmedik bolsa mekteplerimizde şolar ýaly jelepler bardy. Ýok. Yürüyte gurnulyp surat alnanda. Bana dogry düşünün. Beýdip mektebiň içinde, klasyň içinde ýüzüni açyp görkezip hökümetden razylyk bolmasa mektebi ağzı eginnäki dress kody bolmasa barma ursody ýok mogolluma nädip ol klasyň içinde ýarym ýalanyş bolup özüm görkezýär hödürle. Hawa bar, mekteplerde jenaýet bar. Şol aýdýana ýa-ni şol boy ýeten çağalar hani nebitdardy her kwartalda jelepkanalarda dollanýarlar. Muňam günäkary ne mektep direktorlary bilen mektep ýanky zawuşlary. Ne? Käsine enatasy bilen hakykatdan. Bilýärleriň gözüni ýumup oty sebäp bilýär o gün güýçlüňki gowurga diýişliňki sesini çykardylar özlerine ýoga çykdylar. Ine halky şey edip ine gol-gyrnak derejesine ýetirdiler. Innem bilen globalýany goňşy döwlet Awganystany talipler gönaýtdy. Jenerallaryň okumaly däli beýler. Bizde de şoňa geler. Bugün ine mesela köýnegine etegine elran bolsa erti öýden çykman size mektep gerek geldi näme diýjeksin? Şonu kabul edersiniz. Ine şu zatlar üçin şol gornalan zatlar myň aňyrsyny, takyrdysyny ol moral görrüňem ýok, beýleksem ýok, bana dogry düşünün. Adamzat döräli bäri jelepçiligini bir formasy dörlü görnüşde her bir döwletde, her bir milletde bolan, her bir döwürde de. Şol Sovet zamanynda bardy. Türkmenistanyda da bardy, beýleki döwletlerde de. Ýöne bardy diýilen şuň kun ýaly ene tutus tatal ýurdu tutup alanatdy. Her şäherde bir belli 2-3 tane ene ýanky ýeňles gelin gyýlar ýa aýallar bardy. Onu bütün şäher tanýar. Bolly. Şo bilen oturdy. Olar jemgyýete de getirilmezdi. Ya olar bilen bir köçede Türkeşip barýan erkek kişem ýokdy. Näme edilýän bolsa o garanky gijede ya halkyň gözüniň ýensesinde diler. Bu küller hani telewizora çykyp göz görseler hödürleýär. Näme üçin? Şu hökümetin propagandasynyň bir görnüşi. Ine Serdar dogry diýär. Sepana olar ýarym ýalanyş köçelerde gezip ýa mekteplerde şeýdip ýör diýen düşünjän halkyň aňyna siňdirmek üçin oýnalýan syýasy oyun watandaşlar. Başga hiç zatda eger şol mogolluma ýeňles bolýan bolsa o näme işi bar? O mektepde özüm görkezjek bol. Maşina minerde gider dağa mı düzemi ýanky şol kwartiralaramy ol aylyk alýan ýerine näme üçin onu etsin? Ýediýän bolsa onuň gapdalyny bir ýöriýän surat alyp otyrylar dürli rakursda. Şu zatlaryň üstüne oýlanyň, menem şonu aýtjak boldum. Men muňa jogabam berjek geldim, ýöne şu aňyrdan gelýän oýun, men şu 1 ýyl ýarym merserede otyna şu ýemede TikTok'da çykyş edýän Türkmenistan içindäki ýaşlar, daşynakylerde içindäkilere şol taýda eller dubin kaly polisler ýa prokuratura işgärler elurp bilen akýan mehemenkeler. Bir ýörüýte gornalan. Şu zatlar bolsun, soňra bizine şolary gyzgerlerini şeýdip kemsitmek üçin ýa şolaryň elinden hak hukugyny almak üçin ene Urbanlyň ogluna perman çykarýar. Subutnama hükmünde de şolar görkezdi. Ene ağırlar şolar. Şolaryň öňüni almak üçin edýäsi. Gurnaýanyň özleri. Hani haýsy döwletde bar? Şolar ýaly bir birinki ýaly edilip gyzgeline daralyp duran. Özüm biz bir demokratik döwlet, respublika. Orta asyryň padşahlygy, harlygy däl. Atalogul indi başına gördü, tohumu bilen. Tohumu deyip ona aýdýan o arkasında duran başga aktörler var, ýüplerinden çekip duran. Bular bir jansız göwre. Bulan almaly muzly var, berilen buyruk var.
Şu gece günü tayaklap durmuş halkınız näçe ölüp çalt garylsa şonça gowy. Siz gülýäli ýaşardyň özüňizi 20 nebere ýeterlik pul ogurladyň, şonçyňa şu buyrugy ýerine ýetirdiň diýip. Hani näme o Gurban Gulyň oğlunyň boýuna Putin ol emani ordeni zynjyr hökmünde ýöne köýer dakdy. Ene watandaşlar ne reýsga çaýsam şu ullukça şu zatly barada siz bilen bir pikirimi paýlaşmakçydym. Bolýa onu sag oturuň hemmäňiziň öýüňize saglyk toýlarda görüşelim.